Meni bilen olsatım 20 yaşta ölünmezdim diyecek. İyin iyi 25 yaşta diyecek de birgiden berge batmazdım. O olmazdım, bu olmazdım diýilen ýaly nemeleri boljak düşünceleri. Indi gyz tarapyna geçelim. Gyzlaryňky birazrak irrak bolýar. Okuw taranagyna köpüsiniňki. Soň olara edilşeýle ýene bir 3-4 sany aýaldaşy ýüşýär. Ine şol oglan gowuja maşgalanyň nemesi diýip gyzy yrýarlar daşyny ýüşüp. Soň onam durmuşa çykaryp berýärler. Olam ýene berge batyp, barjak ýer berge batýar-da toý edenden soň. Ben padşahların toy edýär iň garyba meň soňa. Şeýdip olam şol tuzagyň içine girýär. Äger daşynda nemelip börken işläp pul urup börken ýurduk içinde köp zatdan habarsyz, sogutsuz galýar. Äger gelýär ütkäpdir. Edýän hereketleri gözüne ýakan ok ýa-da dowamly bir zatlar dip düzetjek okdur, oňa gahary gelýär. Bozulýar ýa-da şol bir wakan dürli gözden seretdik-de şu wagt häzir. Çykýan ýer bir hemmesine meň nemesi bir problema çykýar. Maşgalalar gaty gowuşak gurulýar başlangyçda. Dargamasy gaty aňsatdyr. Ýöne dargaman saklanyp durýar-da belli wagtça. Olan wagt gidýär. Şu adamlaryň köpüsi 40 ýaşyna dogry ýetýär-de. 30 ýaşa çelli gelýänleri bar. So bular o täzeden şekillenmeli birgiden neme. Indi bunyň esasy sebäpkäri iň soňy ýene-de gelýär biziň ýa-ni Rus agalarymyzdan başlap özümiziň tebii resurslarymyza eýe çykmazlygymyzdan gelýär-de. Ýa-ni näme üçin daşyna çykýar bu adamlar, näme üçin sowatsız, näme üçin internetleri ýok. Sebäbi gaty ýöneköy Türkmenistan öz baýlygyna özü eýe däl. Şonuň üçin hem halky garyp,